Aýlyk alyp medresede ders aýtýan möwlewi sahyplar Remezanyň aýynda medreseler rugsaty pillasynda hem Remezan aýyň tenhasyna mustahyk bolýarlar. Çünki El ma'ruf we kel meşruti kaýdanyň ýüzünden Remezanyň tatylaty eýýamy talimyga taby bolýar. Ýöne Remezanyň rugsaty ise eýýamy talimyga ol wagtda taby bolýar, şo müdderde şol medresede geljek ýylam durup ders aýdar ýanak bolsa. Eger geljek ýyl ders aýtmaz ýanak bolsa, ýene bir ýere duran bolsa, o suratda Remezanyň aýynyň tenhasyna mustahyk bolan ýok. Şonuň ýüzünden siziň soran suratyňyzda men bir müderris tutdum, aýyny on müňden aýdyşyp, ýylyň bir lek 20 müň bolýar diýip. Ol müderris Remezandan öňki aý ýene bir ýere durup gitdi, Remezan aýy gelip ders aýtmady, indi menden Remezan aýyň tenhasyny hem diliýo. Aýa şo Möwla saýybyň özi Remezan aýyň tenhasyna mustahyk bolarmy? Aýa men indi bersemmikam diýip soran ekeniňiz. Ol Möwla saýyp Remezan aýdan öňki aý ýene bir ýere durup gidenligi jähetden Remezan aýyň tenhasyna mustahyk bolan ýok. Hem şeýle Fetawaýy Şamyda, Eşbahü Nezahirde gelipdir. Wallahu alem we ilmu atam.